Biraz kem etjek bolsa hiç bir nazarıma görä kerahiýeti ýok. Munda kerahiýetiniň bardygyny ki fykly aýdypdyr Zenalyja. Munda soralan ilel fykhy kerahiýeti täziýeti we tesliýeti mukerrer çist. Mukerrere ke mekruh diýlipdir hala tenzihi ýa tahrimiň üstünde ussatlaň feýlen yhtilafy barda. Sen mekruh däl diýen başlan. Ýok, mekruh eger şu tejride huzun bolup illet okulsa diýen mekruh boljak diýen. Emma şu illeti bolmajak bolsa meselem huznuny aýyrjak bolýa şu narahatlygyny nemetjike ýeňletjek bolsa. Daýan nagydan mekruham çykmaýa diýjek bolýaň. Ýok, mekruh şo şa şu sebäpli diýendirler diýende bilýäň tejrid huzun tapylýa diýip biläýen. Onda näme bolýar netijeň? Sen sen öz netijeň näme? Netijem şo-da, eger tejrid huzun boljak bolsa ýa dogry däl diýen, ýagny mekruh-da. Tamam bolmajak bolsa näme tejrid huzun bolmajak bolsa. Mekruh. Daniýal Sakga. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňy ussadan okuyşy ýaly otup täjiýe täniýeňlik gelýär. Ýöne şi öz mezhebimizde delili tekrary teziýe nämedigini ýok. Emma Allama Ibn Hajar rahmetullahi aleýh Şafiiň kitabynda ol aýtýar, Wa tahsulu sunnatu ta'ziýe bi merratin wahidatin. Felew kerreraha hel ýekunu mekruhan lima fihi min tejdidil huzni em la. Bu sada illeti kerahiýeti teziýäni tejdid huzn okýar Tahyr. Bu hem aýtýar, Eger diýersiň diýe ellet tejil huzn bolup mekruh bolýa diýseň diýe fihi nazar, şunda bir işgär bar diýe. Şon diýe Wekad ýukal muktadal iktisary fil keraha ala ma ba'de selaseti eýýam ademu kerahati tekfir fi selase ademu kerahati tekfir fi selase seýyimen iza wujida inde ehlil meýiti jeza'an aleýhi we huwa zahir diýip şunzra getirýär. Ol ýaňky aýtdy bir zat mekruh diýip gelse seraten ol mekruh tehrime diratmýar baý bir illeti bolmaly bir nehi zenni bir delil zenni bolmaly ki tehrim boljak bolsa. Ondan sonra Mamazan bir zat aýdandan sonra hetmen bir delili bardyr. Meselen bir Mişka şerifde bir hadis gelýär. Ennehu aleyhissalatu vesselam naha an luqatatil hajji. Sada Ellam ibn Humam Ve la amele ala hâzâ fî hâzâ-z-zemân li fuşûi s-sariqati bi Mekke min havâlil-Ka'be. Şady illet okaýar şoňa. Şoň keşe illet aýrylypdyr diýe şu zamanda diýe Mekgede beter syrat köpelipdir diýe o derek bar lukaty hajy alandan hiç bir işgäli ýok diýe gerçeň şar syratyn hadysda bolsa-da naha an lukatil haçy diýip. Indi biziň aýtjak kelimiz şada mahsusen-de ähli meýitden jeza ýa tapylsa kerahat ýok diýjek ýaňy Yllam ibn Hajeriň aýşy ýaly. Wessalamu aleýkum. Teşekkür. Hajy Ahmet ahun Gurbanpur. Senem barada ýazgyň barada towzi bermeli bolýar. Makalany biziň oglan bilen men ýazdym-da. Ýok, Hajy ahun özi towzi ýazdy. Bismillahirrahmanirrahim. Tazyny şu Ykta we tukrab tazyr sany muňa gürrüň ýok. Indi şu we wagtuha min hini ýamut ila salaset eýýam we awwaluha afzalu. We tukrabu ba'da li'enneha tujeddidul huzna. Bi we huwa hilaful maksud diýýär. Şu huzn tejdid tapýar diýýär. O taziýeden hedef oň narahatysyn aýyrmak diýýär. Bu da şo şo sebebinden Haşi Tahawi Şerh Merahil Falahda mekruh diýeni huzny tejdid tapýar diýýär. Ondan Bir mekruh tährimi tenzihi gürrüň boldy. Mekruh tährimi bir telwihde jildi sepi istiside we bidunil men mena anil fik anil fa'li mekruhetun kerahetet tenzihiýe. Mena bolmasa diýe keraheti tenzihi bolýar diýe-de. Şu telwih jildi sepi demede istiside. Indi eger şoňa mekruh tenzihi diýsek-de tabi. Mekruh tenzihi diýsek Şi mukerrer gitmeklikde üç ýerinde tahfif bar. Biraz hazir mena şer'i ýok munda. Mena gelmepdir. Ikilenjisi mukerrer gitmek huzny tejdid edýär. Biziň zamanamyzda bu pesden gitmeseň kyn görünýär-dä. Sebäbi ölüm bilen-de gelmedi ahyry bu. Şeýle edilýär. Ondan. Bada usul şaşide قال الإمام أبو زيد الطبوسي لو أن قوما يعدون التأفيف كرامة لا يحرم عليهم تأفيف الأبوين usul şaşi في بحث دلالة الناس. Onda bir hukmyň illeti munhasir bolsa, o ille aýrylanda hukm da aýrylýar tabi. Benim ussatda şu ýüzülmeden açykladylar, fakat mukarrar gitmekligiň illeti tecdidi huzn bolýar diýseler, biziň zamanamyzda bu tecdidi huzn ýok. Biziň zamanamyzda gideniň bilen hoş, hoş bolup, şat bolup, taňa gaýtar diýdi. Eger tecdidi huzn ille munhasir bolsa, o ýok, mekruh tenzihi däl diýmek bolýar. Eger bar bolsa, mekruh tenzihi netice. Şu nokta ussatda näme diýse. Senin nazaryňa o hadis muallal mi ýaňy Mejitjan hadis okydy? Allah Allah yok diýdi. Tabii. Ha şey tabi dedi لأنها تجدد الحزن şey dedi damla eller beyan etti de eller bilmek zorunda var. Senin tutan netijen niçin kerahiyetin illeti şu tecdidi huzn Tamam. Bizim resim adatımızda da qaytam köprek bardan hoş bolýar, gynanmaýar. Tamam. Şoňa görä mekruhlygy da aýrylýar. Şeýle netije tutdum. En ustadda tecdidi huzn fakat limon hasret. Yok sen de tutan netijen şu değil mi? Sen neticeni düşüneydin. Tamam. Evet tecdidi huzn olsa mekruh Şu tenzihi. sizin böyle tutan neticeni de düşünecek olayım ben. Esselamu aleyküm. بسم الله الرحمن الرحیم اینجا دو تا بحث هستن دیگه خلط مبحث نشه این بحث اول اتخاذ طعام بحث دوم تکرار تعزیه است حالا اکثر روی تکرار اتخاذ tamam henüz وقتش نشده جناب آقای. تکرار تعزیه هم گفتم مکروه فقط دیگه. همین تعزیه را تکرار تعزیه tamam مکروه bulmuş هست. دقانه. باشه باشه. تکرار تعزیه مکروه هسته و مکروه هم وقتی مطلق ذکر بشه چنانچه علامه ابن عابدین میفرماید واعلم ان المكروه اذا اطلق في كلامهم المراد منه التحريم الا ينص على كراهيه التنزيه وقد قال المصنف في المصفى لفظ الكراهيه عند الاطلاق يراد بها التحريم قال ابو يوسف قلت لابي حنيفه اذا قلت لشيء اكرهه فما رايك فيه قال التحريم فهمچنین در فتاوای قاضی خان هم آمده که المکروه الى الحلال اقرب وبه قال خلف بن ايوب وعن ابي يوسف رحمه الله المكروه والشبهه الى الحرام اقرب وهكذا روى الحسن عن ابي حنيفه رحمه الله Netice ki şuma گرفتید مکروه خلاصه. تحریم مکروه تحریم. Teşekkür. Hüsamettin Nişan, Fenanlar Bismillahirrahmanirrahim. Usta da zikretti de şu mekruhe, mekruh deyip de şey, e, tecdidi, e, teziyet mukarrer etmek deydi. Yani bir muğayı pişirli ki bir insan mecbur oluyor, hatta küsref ederken hatta yetekli bir gitmeli oluyor, mecbur oluyor. Şayet bir şahs özü meyli bilen gitmesin ama bir mihman ile mihmana gitmeli oluyor ya ya kayışyanı narahat oluyor, gitmesin. Yani, Sonunda ne diyecek olan şon ustalar, rabitseler. Bir, za- bir zaman oluyor özü gidesi gelmiyor. Şayet ne, kovulu tutacak oluyor, yüzü alıp kendi gitmeli oluyor da. O yeni bir mesele bir neşerde mesela zabetlik bir şey ehli meyitten şu falani heyvar kendili deyip şunda işte zamanımız oldu da bazı yerlerde. Heyvara beter kendili heyvara mı? Bir defa yaşı, iki defa yaşı deyip bir form yirgin kendisi. O da bağda camiada. Assalamu Netice ne onun her kaydına bir hükmün ver de. Yani ol Tamam. varmadan gynanacak bolsa mekruh däl, Tamam. olacak bolsa da mekruh diyecek. Şey diydin mi oluyor Nasir? Yani ustadlar muhabbet edecek. Evet, tutan neticen olacak. Başka da ne aytacak, ne gurunlarınız bolsa aýdyn. Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür eden ustadlar tahrir ettiler. Yani illet okuyorlarına لأنها تجدد الحزن diye. Yani tagziyet saniyen tecdidi huzn diye diye. Şimdi şu Arap'tan orfununa şeylemiştik. Ama biz öl orfumuzu göreyli. Yani Atadamullah Hoca usul şaşidin okuydu. وَلَوْ أَنَّ قَوْمًا لَا يَعُدُّونَ التَّأْفِيفَ حَرَامًا Yani uf diýmek enete haram indi, dogry däl, nas bilen sabit. Emma biz kowmy tafeýli ki şu tadı uf diýmek näme, towhin bolmasyn. Belki tilag bolsun, aý ýene hokum müterettip mi? Hokum usulla illatyň dogry görýär. Her moga illat bolsa näme hokum da eýerleşir. Emma hokm illet bolmandan soňra näme hokm eýertleşmeýär. Bu suratda-da bärde öz orfumyzda sen meselen dädesi ölüpdir, nänesi ölüpdir. Bir barýaň, soňra näme barynmasa, görünmese, aý sen bile gyýamet öýtdüm ajapym diýýär. Diýilýär ha şu gürrüň. Emma iki barsaň näme begenýär. Şol tejdidi huzn indi bu tada illet ýok. Belki näme teshili huzn bar bu tada. Ýamaşda näme etýär? Şoň bireme huzny ýatdan çykýar, narahatçylygyny unutýar. Aý geldi diýýär, ahun doga etdi diýýär. Indi öz nazaryma tagsyr, bu tada indi yllat ýok, yllat hem bolmasa näme hökümi muňa eýertleşmeli täzedan. Ustadlar ijaza bersin bir zat towziýe berjek bolýan. Dostany gerami dikkat konim na. Ma elhamdülillah Hanefi mezhebim. شما میگین دلیل کراهیت اینجا برای رفتن تعزیه دومین بار اگر تجدید و حزن نباشه مشکلی نداره حالا ما اولا در مقدمه صحبت کردیم نه دلیل شما بر عدم تجدید حزن چیه یه چیزه بعدم همون چیزی که آخون کمالی گفتن نه دلیل مقلد قول مجتهد شما از کجا میدونین که امام اعظم رحمت الله علیه پشت سر این دلیلی نداره آیا واقعا به شما رسیده آخوند عبدالمجید برای من برای من احسان کردن حدیثی هم خواندن مثلا من یه بحث براشون باز میکنم نه بحث وضع الیدین تحت سره هست حالا وقتی که ما در اصول بحث میکنیم برای همون مطال... برای همون نصوصی که از فقه حنفی از امام اعظم رحمت الله علیه و دیگر بزرگان به ما رسیده وقتی ما برای اون دلیل میخونیم منظور ما این نیست که این دلیل ما دلیل امام اعظمه بلکه چه بسا امام اعظم عمر دلیل خیلی بزرگتری دارن مثلا مثلا همین بحث تحت الیدین مثلا وضع تحت السره Hafif icazı mı kepleyin lan? Bese, ol tedekkur verdik kan geplemeler. Bu bir açıklama olur azan ne? Bir izah. Haýyş edin. Ne manasy bar? Men aýtjak kebin aýtdyrmajak bolsaň näme çagyrlaryň zadyň manasy ýok kim bolsa. Bir aýtjak kebin bar, o da täsin zadyň muwafyk. Eger kepletmejek bolsaň ony näce gelmeli ahym işte. Edafa gepleşjek däl ahym. Edafa da jan men bir kebim aýdyp tökedeýin, ondan soňra sen eger edafa görseň. Men bir zady aýtjak bolupdym, sen kepledin ahym. Ne ne manasy bar? Aýtjak zadyň hemme kişi düşündi. Men şondan bir zähmet çekip gelipdir, tagsyr. Sen o bir zat diýerdiň, o biz de sal ýüregimiz döwülýärdi. Bir adam kepläp du, ejaza ber kepläýeli bir gürrüň ýok ki, şul 2 sagat 3 sagat wagtyňyz bar, näme gürrüň bar? Aga tarap kepleýär 15 daga. Diňle ýene nobat ýeter. 15 daga tarap kepleýär kepläňde. Ama Allahym bir daga keplese, derrew çykan damaryňdan tutýar. Hiç kim 15 daga geplenok ki. Ajip bir adamsyz Hudaý berýän Allah hidaýat etsin sizi. Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Şu Mejid ahun ýaňky ybareti Hezreti Alydan okydy. Pygamber salam aýdypdyr, A'zamul aýady ejran Ehaffuha we ta'ziýetu merreten. Fakat ta'ziýäniň merretenligini aýdýar, elen aýtmaýar o ýerde. We ýukrahu ta'ziýe täniýen bilen hiç tapawuty ýok. Onsoň mujtehidiňem işi biz bilýäs, hatda kyýasy tälil diýip tarif edýärler. Mujtehid fakat wehiý gelmeýär ki, fakat el-aslu fin-nususil mustakillati et-ta'lil. Ýagny illeýabi edip nususlary hatda şarygyň naslarynda, nususy mustakillada umury teabbudi bolmasa ýa mukadderat bolmasa ýa meselem şoňa meňzeş bir seri jawamyl kelim bolmasa ony tählil etmeli, ýagny illeýabi etmeli. Hazreti Ymam Agzamyň öz kelamynda-da ýa-da Şerh-i Merakil Felahda li'enneha tujeddidul huzne o gamy täzeleýär we huwe hilaful maksudi Umumaty şergda hiç kime narahatlyk salmaly däl, idhaly surury teşwik edýär yslamda, hatda şatlyk salmaly, näinki gama sebäp bolmaly. Li'ennel maksude minha zikru ma yuselli sahibel meýiti we yuhaffifu huznehu we yahuzzuhu ala ala sabri. Sabra wadar edýär. Onsoň bizde bilahara Hazreti Ymam Azam mujmal aýdany bilen soňky mutaahhyrinler li'enneha tujeddidul huzn eger hanefi bolsak tamam bolupdyr. Bir töwri ýetmeli ki Ebu Hanife aýdypdyr delilil mukallid kowlul mujtehid. Kowly mujtehid weli mujtehidiň işi ille ýaby. Mujtehidiň öz usulynda ille munhasira bolsa höküm. murtefa bolýar diýip bize tälim berýär. Mujtehid bir ybadat ýaly bize aýtmaýar ki, tamamy sahabe hidaýany görseň tamamy ileli kyýasylar-da aýdýar, ileli naklylar-da aýdýar. Bir töwri şu ýerde bir halty mebhes bolýar-da. Meselem, Tejdidi huzny ille okymak dogry däl. Şun meselem Abdülmejid ahun o hadysy rowaýat etdi. O hadysda fakat we taziýetu merreten aýdýar-da. We yukrahu taziýeti merreten täniýe eýni şoň bilen tapawuty ýok ki, o ýerde ille aýtmaýar. Ille fakat li'enneha tujeddidul huzn şo Şerh-i Merakil Felahdan soň biziň hem akydamyz şi. Eger tejdidi huzn bolsa mekruh. Hiç ýol bilen bir adamy narahat etmeli. Bu-da huzne sebäp bolsa mekruh-da. Emma idhaly surur bolsa ki, bäzi ýerlerde meselem, aý, mazaly geldiň, birje ogly bar ölüpdir, ýa bir agyr musybat düşüpdir, mazaly geldiň, ýürek giňlik berdiň, nasihat etdiň, bir etdi adamlaryň gitmegi Beter ulama ýaşuly mähelleden bir intizary bar adamlaryňky idhaly surur bolýar. Bir etdeleriňki şaýat meselem aý aýrylmady bi biwagt nawagt gelip dur ol nadir fi hukmil adam. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Bagyşlaň Esasy Ussat Merdany ýoluna bilen ikiňiziň raýyňyza bir sen biraz gürrüň bolsa aýt. Bismillahirrahmanirrahim. Ustad Gurban bir aýtýar ki, ille ýaby etmeli. Şu ille ýabyny ulama aýdypdyr diýip aýtýar. Ýöne bir gürrüň bar, şu wagt siziň aýtýan goluňyz ki illet ýaby bolmaly we şu türkmen şarada şeýle illet bolupdyr diýip aýtýaňyz, şoňa bir nas gerek-dä. Biziň şu wagt golumyz nusus-y fykhyymyz bilen muaryz bolupdyr. Ahmad ahun Gurbanpur bilen Damullaň aýtýan gürrüňi şu wagt biziň nesli fykhyymyz bilen muaryz bolup dur. Şu siziň şu taaruz näde rep edýäňiz? Şony rep ediň. Ellet ýabyny kim etmeli? Şu wagt şu wagt şu ellet ýaby edip dur şu bir mujtehid bir kefi aýdypdyr. Şu kefi ýamaşgadan şu mujtehide meňzeşiräk bir mujtehid derejesinde bolan adam şony başga bir ellet aýdyp şoňa bir nasy aýtmalymy aýtmaly dälmi? Ýa bäden hezar we çarsyz si panç şiş sal biz gelip özümiz ellet okyp-da özümiz şoňa mezhep düzmeli. Nädire şi? Ussatlardan ijazat diýen nirede taaruz bar Abdulla hon şiirde. Şu wagt ştadyň kollen aýdyp dur da. We tukrahul ta'ziyetu marratan thaniyen. Illeti näme? Ştady men okýan ybaratymda illet aýtmapdyr. Mutlak aýdypdyr. Özi Abdulla hon sen özüň bir usuldan hiç bir fykha bir mujtehid ileli fykhy bolmasa fetwa berbilermi? Nassy şary ki däl şi. Mujtehidiňki nusus, nasseýinden, aýat we ahadysden ille abi edip fetwa berýär. Ebu Hanifäň şu aýdan, O tukrah taziýetaniýen aýa Kuranmy hadysmy? Şo ybarat, şo nassy fyky delil, delilini Mejid ahun okydy. Pygamberden hadys okydy. Mejid ahunkyny türkmençe aýtdym-da, Mejid ahun we taziýetu merreten netije aýtdy, ille aýtmady ki. Li'enneha tujeddidul huzn illa Nas aýtdy Mejid ahun. Ýani tefkik bar, bir nas, bir illa. Musa Guranpur, Gürrüň ýok we-de Ymam Azam rahmetullahi aleyh näme zadam fetwa beripdir, beripdir. Indi ştada biz sen mujtehid tanamaýak ýa men mujtehid diýýär, ýa şu duran hiç adam mujtehid däl. Bir mujtehid fil mezhebi gelip ýamaşadan aýat bermeklige delil okyda göze sürme. Sen özüňden aýtýaň jan Ýok, ogul. özümizden aýdamok. Ýok, sen özüňden aýtma, nirden aýtýaň? Aýtyp berseň şuny bire. Amanullahu şo Şerh-i Merakil Felahdan aýdýandyr, Li'enneha tujeddidul huzn. Sen ýene şony şony tozy berýäň-da, özüň tozy berip, özüň Ýok, men terjime edip Sen berýän. şony Özüň terjime edip Ýok, şu Li'enneha tujeddidul huzn. Tujeddidul huzn diýip elletçi diýýäň, oň yzyndan özüň düzüp durň-da şuny. Özüň ýamaşgadan gelip Ýok, ýene bir kaýda bardy, ille-i munhesire muntefi bolsa, höküm muntefi bolmaýarmy? Musa Kurbanpur, biz kaýda bilen işimiz ýok. Bize kowlul mujtehid gerek, ýa mujtehidi fil mezhep gerek. Mujtehid, mujtehidi fil mezhepden sen delil getir, biz-de dogrusy barmana hoş şo tap. Mujtehidi fil mezhepden sen delil getirmän, özüňden delil okaýaň, şuny gabyla kabul et. Aman Allahym behse girme. Li'enneha tujeddidul huzn Ýene şu gepini aýtýar. Kowly fukaha. Ille munhesire muntefi bolsa höküm muntefi kowly fukaha. Başga men zat Sen aýdamok. bagyşla wada sen kebin biz kabul edilmeýär. Bir Meniň kebimden şi mujtehedi fil mezhep şuňa delil okysyn, göze sürme. Emma sen Şerh Merakil Felahda li'enneha tujeddidul huzn meniň kebimmiş. Bagyşla. Şu wagt şu wagt Ýa usuly şaşide ille munhesire muntefi bolsa höküm muntefi bolýar meniň kebimmi. Şu ikisini ýan-ýana goýmany aglyňy işletmeli dälmi sen? Hop şun näme şu fukaha aýtmakdyr. Sen bar fukaha fukahanyň usulyny äpberipdir bar sen usuldan özüň düşünjek bolýaň näme Ýok, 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 aý Abdylla jan. Şu usuly fykda ille munhasira muntefi bolsa höküm muntefi bolýar diýmeniň kepimde. Onda biz Enneha tujeddidul Ýok, huzn onda bar. fukahaның kepi. Onda kän zat bar hem beraber urf. Sen şeýdip Hawa, bilýäň hawa. onda. Sen şeýdip bilýäň. Ýani tamam nususyny takip Ve bolýar. yutrakul kiyasu bit taamul. Urfda muhassisat.